Assalamu alaykum aziz adamlar. Bu gedek sanymyz il içinde Hoca Yusuf Baba diýilip tanalýan welilerden bolan Hazrat Hoca Yusuf Hemedani barada bolar. Hoca Yusuf Hemedani ulu pirleriň biridir. Onuň hakykaty Yusuf ibn Yaqub Hemedani bolup, il arasynda Ebu Yaqub diýen ad bilen tanalypdyr. Ol adamlary hakyň ýoluna gönükdirmekde uly işler bitiren beýik sopularyň zynjyr halkasynyň, ýagny silsileyi Aliýanyň 8-njisidir. Hoca Yusuf Hemedani Hazretleri 1048-nji ýylda häzirki Eýran topraklaryna Hemedan diýen ýerde doğulýar. Ol 18 ýaşynda Bagdada baryp, Nizamiye medresesiniň müderrisi Ebu Ishaq Şirazydan fiqh ilmini öwrenýär. Ýaşy kiçigen bolsa, Ebu Ishaq oňa haýatyn hormat goýupdyr. Hemedani Hazretleri Ebu Ishaq ýaly alimlerden ders alyp, fiqh ilmini dolu el alýar. Soňra Isfahana we Samarkanda gidip hadis ilmini özleşdirýär. Topçuluk ilmini Ebu Ali Farmedi Hazretlerinden öwrenýär. Onuň ders söhbetlerini ýygy giderli gatnap, ruhy kamillik ýoluna geçýär. Abdullah Cüveyni, Hasan Simnani ýaly birentek alimler bilen görüşýär. Olar bilen söhbetdeş bolup, ilmi öwrenýär. Hoca Yusuf Hemedani sopçuluk okuwyny tamamlandan soň merde tekke sallarýar we şol tebitlerde İslam dinini wagt etmek bilen meşgullanýar. Horasanyň kıwlasy diýilip atlandyrylýan şo tekke sopulan bilen bir hatarda döwrüň alimlarynyň hem iň bir gelim gidimli ýerine urilýar. Her kim ol ýere ilmi öwrenmek üçin barýar. Hoca Yusuf Hemedani Hazretleri merde köp bolmaýar. Ol İslam dinini wagt etmek üçin syýahata çykýar we ahir soňy 1112-nji ýylda beýik sopi hem wagtçy diýen adyna eýe bolup gaýtadan Bagdada dolanyp gelýär. Hemedani Hazretleri 60 ýyldan gowrak döwrüň dowamyna wagt nesihat işler bilen meşgullanýar. Ýüzlerçe taliba ilmi öwredýär. Hoca Abdullah Berki, Hasan Antaqi, Ahmet Yasawi we Abdulhalik Güjdewani ýaly uly welileri ýetişdirýär. Onuň müridi bolan Ahmet Yasawi Türkistanda ýurt tutunup, şol ýerlerde musulmançylygyň ornaşmagyna uly goşant goşýar. Hoca Yusuf Hemedani'nin ýoluny Abdulhalik Güjdewani dowam etdiripdir. Sebäbi Hoca Yusuf Hemedani'nin hut özi menden soň Abdulhalik Güjdewani tabiin bolun diýip aýdyp gidipdir. Şeýlelikde Abdulhalik Güjdewani hem Edil halifasy ýaly hakykaty gözleýänleriň ýol görkezisi bolupdyr. Yusuf Hemedani Hazretleri İmam Agzamyň mezhebine eýeripdir. Irak, Horasan we Mazren-Nahr ýaly sewetlerde bolup, adamlar hak ýoluna çağırmak bilen meşgullanypdyr. Ilmy, pehim parasady hemde görkezen keramatlar bilen külli musulman aleminde giň şöhrata eýe bolupdyr. Hoca Yusuf Baba 37 gedek ýörep haja gidendigi aýdylýar. Naqşbendi silsilesiniň iň beýik sopularynyň biri hasaplanýan Yusuf Hemedani Hazretleri orta boýly, buğdoý renk, inçe sat adam bolupdyr. Hoca Yusuf Hemedani keramet meselesine serasaply çemelişipdir. Ol sopularyň ruhy serhoşluk halyna aýdýan sözlerini oňlamandyr. Hoca Yusuf Baba garyp gasarlara köp sadaka paýlar eken. Hiç kimden zat almaýar eken. Her kimiň göwnüni tapmagy başarypdyr. Köp Kur'an okapdyr. Ýolda ýören wagty hem Kur'an okumak bilen meşgul bolupdyr. Müritlerine hemde hormatlap ýanyna gelýän adamlara kimişe Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellemiň şeýle hem sahawalaryň ýolundan daşlaşmazlygy ündäpdir. Adamlara mehr muhabbet paýlapdyr. Gaýry dinli adamlara mihmançylyga baryp, olara İslam dinini öwredipdir. Hiç kimi ynjytmalyk görelgesine ýeripdir. Her bir kynçylyga sabr edipdir. Gyzyldan ýa-da kümüşden şaýsep ulandyrmandyr.
Hoca Yusuf Hemedana alimler ölüp otursa, has doğrusu bize yol görkezir adam galmasa näme edeli diýip soranlaryna ol şeýle jogap beripdir. Beýik alimlaryň kitaplaryny okap durun. Ol takwa adam bolupdyr. Dünýä malyna ähmiýet bermändir. Öýünde gamyşdan örülen palas, keçe, kündük, iki ýatsyk we bir gadandan başga zat bolmandyr. Hoca Yusuf baba müritlerine 4 şariýarlar bilen bagly riwayatlary köp gurrun berer eken. Olardan görelde alyp ýaşamagy ündär eken. İbn Hajar Mekke Hedretlerinin Fetavai Hadisiye adlı eserine gurrun berilişine göre Ebu Said Abdullah, İbn Sakka ve Abdülkadir Geylani ilmi öğrenmek için Bagdada varıptırlar. Abdülkadir Geylani entek o vaqtlar yaş eken. Bir gün olar Hoca Yusuf Hemedani Hedretlerinin Nizamiye medresesinde wagt berýändigini eşitip onun bilen görüşmekçi bolýarlar. Şonda İbn Sakka oňa şeýle bir sora wererin welin jogap berip bilmez diýipdir. Ebu Said Abdullah menen bir sora soraýyn, jogabyny berip bilermika diýipdir. Abdülkadir Geylani welin entek ýaşy kiçigen bolsa, beýle niýet bilen halipaň ýanyna barmagy edepsizlik hasaplapdyr. Şonuň üçin hem olara Allah saklasın, men ondan hiç zat soramaryn. Diňe öňünde sesimi çykarman oturaryn. Ony görmeň özü näme degen ok diýipdir. Ahir olar Hoca Yusuf Hemedani'nin wagt etjek ýerine barypdyrlar. Hoca Yusuf Hemedani Hedretleri entek gelmän eken. Bir salymdan soň Hoca Yusuf Hemedani Hedretleri gelýär. Gele gelmän hem İbn Sakka gaňrylyp seredýär. Ey İbn Sakka, utanaň okmy? Sora werip meni synap görürsün gelmi? diýär. Onsoň onuň soramakçy bolýan soragyny aýdyp, jogabyny hem berýär. Soňra näme üçindir senden küfrüň ýyzy gelýär diýär. Onsoň Hoca Yusuf Hemedani Ebu Said Abdullah öwrülip seredýär-de onuň bermekçi bolan soragyny hem de jogabyny aýdýar. Hoca Yusuf Hemedani oňa senem edeňi saklamany bilmedim. Şonuň üçin bütün ömrüňi hasrat bilen ötýärsiň diýär. Soňra Abdülkadir Geylani'nin ýanyna baryp, ey Abdülkadir, sen ýagşy edegiň bilen Allah Taala'ny we Resuluny razy etdiň. Sen Bagdatda ulum öwredörsiň. Üstesine meniň aýagym ähli öwliýalaryň egliniň üstündedir diýip çekinmän aýdarsyň. Ulmy mertebeň ýokardygyny görüp, döwrüň öwliýalarynyň ählisi başlaryny aşağı egerler diýipdir. Soňra gözden gaýyp bolupdyr. Bu olaryň Hoca Yusuf Hemedani'ni iň soňky görşi bolupdyr. Aradan neje ýyllar geçipdir. Hoca Yusuf Hemedani'nin aýdyşy ýaly Abdülkadir Geylani öz döwrüniň beýik alim bolup ýetişipdir. Öwliýalaryň hiç biri onuň beýik mertebesine ýetip bilmändir. Her kim onuň söhbetini dinlemäge howlugupdyr. Bir gün ol kürsiniň üstünde wagt edip oturýarka, meniň aýagym ähli öwliýalaryň egliniň üstünde diýipdir. Dogrudanam, onuň mertebesiniň beýikligi hemme öwliýalar tarapyndan ikrar edilipdir. Şeýlelik bilen Hoca Yusuf Hemedani'nin bundan nice ýyl aýdyp geçen zady bolupdyr. İbn Sakka barada aýtsak, ol Hoca Yusuf Hemedani bilen şol gedek görüşenden soň şerîi ilmler bilen meşgullanypdyr. Suhany adam bolup ýetişipdir. Sultan hem onuň dilewar adamdygyny eşitip, ony Bizantiýa imperiýasyna ilçe duguradypdyr. Şol ýerde hristiýanlar onuň göwnü görmek üçin ellerinde warny edipdirler. Şeýlelikde İbn Sakka hristiýan dinine geçipdir. Bu wakalary gurrun berýän adam şeýle diýär. Men İbn Sakka eňe batyr ýanyndadım. Onuň ýüzüni kıwla tarapy wurdum welin, ol ýüzüni tersine wurdy. Soň men onuň ýüzüni ýene kıwla tarapy wurdum. Ol ýene ýüzüni tersine wurdy. Şeýdibem jan berdi. Ebu Said Abdullah'nyň özü şeýle gurrun berýär. Men Şama bardym. Döwlet işleri bilen meşgullandım.
te ahir ömrüme çenli edenim bergi görünüm görü bolup geçdi. Hoca Yusuf Hemedani Hazretleriniň biziň üçimiz barada aydınlarynyň bar boldy. El-Müşerri adlı kitabın yazarı Cemalettin Muhammed ibn Ebu Bekir el-Hadrami şeýle diýär. Bu rivayet gaty köp çeşmelerde agdalyp geçilýär. Üstesine wakalar dürli hili beýan edilse-de, olaryň bar bir meňdeş mazmuny eýedir. Şonuň üçin oňa ygtybarly çeşme ýokmuna garamallar. Başgaça aýdanynda Allah Taalanyň söýen bendeleriniň gaňryşyna gaýtmagy batyrgaýlyk edýänler Ibn Sakkanyň gününe düşmekden gorkmaly. Şondan bizi Allah Taalanyň özü gorusun. Beşetül Musannife adlı kitapda Abdülkadir Geylani hakda rivayatlaryň gurrun berilýän bölüminde bolsa, şeýle ılımly, ibadatxon adam bolan Ibn Sakkanyň ebedi betbagtlyk jezasyna uçuramaklygy onuň Hoca Yusuf Hemedani ýaly bir welini kemsitmegi bilen baglanşdyrylýar. Ömrüniň ahirki günlerini Merve Hırat'ta geçiren Yusuf Hemedani Hazretleri Hırat'tan Merve gaýdyp gelýärkä Bameyn şäherinde aradan çykýar. 1140-njy ýylda 5-nji noýabrynda şol ýerde jaýlanýar. Soňra Ibn Neccar adly müridi onuň gowruny Merv şäherine göçürýär. Häzirki wagtda gowry Türkmenistanyň territoriýasynyň çäklerine Mar welaýatynyň Bayramali etrafynda ýerleşip, Hoca Yusuf Baba ady bilen tanalýan ziyaretgähdir.